Magtymula atamyzyň 10 şygyry, şygyrlar toplumy. İçmeyen canım. Dözmenim, doymanım, durmanım ey yar. Bu saky döwründen içmeyen camım. Cami meysunluğum görmesin agyar. Gelmenem aklyma görmeyen kämim. Bolmuşam guwasy, yüzmüşem köli, tapmışam hemrahy, tutmuşam ýoly. Şowkun şerabyndan bolmuşam däli, bilmen niçik geçer çaşdymy şamym. Tene pes tennedir, tenne can vardır. Dil maňa maýyldyr, çeşm intizardır. Çekdigim pygandyr, werzişim zardır. Täk bu dörtile geçer eýýamym. Gözleriň jellatdyr, dilleriň aýýar. Gamzaň bimar eder, yüzleriň timar. Mansur belasyna bolsam giriftar. Giderem sen sary, süýrüýüp hamym. Magtym uly, hoş hap içre yatyrdım. Emrine uğradım, iman getirdim. Özümü unuttum, huşum yitirdim. Pragy diýip çağıray sen men namym. Bizge rowana nisip tartyp biz hem düşdük ýollara. Diň ýyller bolsun bizge rowana. Nuh gollaýyp girer bolsak sillere. Pata berin nazar tutup ummana. Goja dağlar serini götürse, sabah gelip arzım yara yetirse, ayda dönüp yar jogabyny getirse, hüwes bilen ismim yazsam destana. Gojalykdan göwnüm laýa batypdyr. Pele oýnap akbalyma satypdyr. Gözün yumup elli okunatypdyr. Gelip orun tapıp girmiş bu cana. Mecnun menem minli hanyň odunna, yanıp köýsem ýokdur onun ýadyna. Perhat şirin Zöhre Tahir adına taglim alıp bollum menem perwana. Hindi hallar gül yüzünne juradır. Zar eyleyip çeken ahım nagradır. Hicran vasıl jigerime doğradım. O vadası dolup onun eyrana. Magtym uly, unutma o liliňi. Uzun ýaly, gysgal döwür diliňi. Yol yörürmen isen, bağla biliňi. Belirgenler gider mazandarana. Tumar gördüm. Hakikat depterini açtım. Bir yazılan tumar gördüm. Bu yurtdan al yurda göçtüm. Yurdunu ağıtıvar gördüm. Bir öýde var 12 can. Hoş gelipsiz, ediz mehman. Bir suprada 4 assanan. Üstünde 7 nar gördüm. Mustafa'ga inni varak. Münkür olan dinden arak. Bir öýde var 12 çırak. 4 maşal bir yanar gördüm. Bu dünýäniň gıragyna, şejerler bitmiş bagyna, 5 alma var pudugyna, asylmış berkarar gördüm. Magtym uly, ne pikiriň var? Ömürden geçti rozygar. 70 küsür dowar
çopany bir bakar gördüm. Hindistanna hyalym. Hak uğrunda gurbanlar, canım, döwletim, malym. Gögün ýola rowanlar, Hindistanna hyalym. Yığlap gözüm ýaş etdim, gögün içre nağş etdim, il günüme bagş etdim, zywan içre asalym. Durdum adam sanyda, garamatyň ýanyda, bir gardaşdyz panyda, niçik öter ahwalym. Ol peýkeri harayım, bagyş kıllym sarayım, puş eyledim göz roýum, götürüp men desmalym. Ýördüm jebir köýünni, ýannym ışgyň öýünni, galy zemin teýinni, daýym berilen pälim. Canım ataşa sallym, nar içinde men gallym, ışykdan yaradar boldum, Lukman soramaz halym. İl gözüne iýilip men, iýlenimi bilip men, ýar gaşyna gelip men, nä diýerem delilim. Pani jahan içinde, peykam keman içinde, Mecnun umman içinde, gark bolmuş eski salym. Bir perige haridar, bu canım oňa nesar, diýdim ýara, arzym bar, unutmuşam sowalym. Meňli jana ot salar, ody jismimde galar, magtym guly uýalar, meniň sahip jemalym. Bir sagat dile. Ömür 5 gün, menzili 3. Döwranyň bir sagat dile. Ýörýür kerwan, çekiler göç. Yatyp sen paragat bile. Sen diýme birew el garar. Akyllar munna iş görer. Biakyllar hengam görer. Eşsetse rahat bile. Kapır nevis, şeytanlar şum, işler tutar, eylap hücum. Bir gün çıkar, sen ha mahrum, gezme hoş kanagat bile. Cana cepa ver, nevse hay, işet, ahiret gamani. Peygambere salavat de, şok etsen şepagat bile. Ben ne bolsam, adam zat bol, jebbar diýmenler, cellat bol, hayır işlep, bar azat bol, utanma, hajalat bile. Adam oğlu özünü bilmez, nefsi uğruna bikar olmaz, kısmatından garş kalmaz, gezsen 100 hayalat bile. Magtym ulu diýer, yaran, halk tutan işe men hayran, geçer pursat, öter dowran, güýmene wer tagat bile. Alganlar. Gol yazmalarda goşguýnyň başy duş gelmedi.
Gopdy ay gün yerinden, gally kıyamat ayaga. Uqly gözümi açdam, jahan ýüzi algandyr. Diýdim göwün, goşul ile çykty galyp söweşe. Näze eýleyip gelli ol ýar, diýdi Gaşym Kemanlar. Gapyl olma, adam ogly. Bir gün ömrüň bar seniň. Ötse ýigitlik pasly. Günne 100.000 armanlar. Günne 100 bat arz edip, gaýdyp almaz sen ony. Ötürmegil gapyl başdan. Ösen şemal döwranydyr. Her bir işe baş goşup, alma iyiliň käýişin. Tä ömür ahir gidermiş. Her gadamda ziyanlar. Pynhan sıryn ayan eýläp, pıragy diýdi derdini. İýillerim alkyş okuýar, billim derde dermanlar. Mehmanydyr. Dertdir bu janyň lezzeti, saglyk onuň sultanydyr. Ten mülküniň ser döwleti, dynmaz ötür mehmanydyr. Nevseyleyip serkeşligi, ten tagtynyň meýdanyda, ruz ezel ruhun yakyn, şol ähdi, şol peýmanydyr. Bu wagdara gelen kişi, ahlasyn ary eýlesin, kabul bolan ihlasly gul, merdanlaryň merdanydyr. Diýse bolar set aperin, ruhun besläp, nevsin basan, hakykat onuň badary, hak meclisi meýdanydyr. Vay halyny nevsin söýün, can leşgerin ejid goýan, ruzy ceza ýollaşaňa betişleriň puşmanydyr. Er tapmadım gullyk edem, yol tapmadım haja edem. Bu iki iş, bu ten era, bu canymyň armanydyr. Magtym uly, bu gamzede, täk bu dertilegdir. 5 gün bu pany dünýäde, bir aşygyň döwranydyr. Köngül. Bilmedem hiç, gaýsy derdiň müptelasydyr köngül. Ýa Rab, ol bir biwepanyň çok höwäsidir köngül. Işk derýadyr, düýbi ýok. Hicran bir otdur, öçme ýok. Işga meýletgen bu otlarga ýanasydyr köngül. Bilmeýem atmış özün, ışk oduga perwanedek. Imdi bilmez çäresin kim, ne kılasydyr köngül. İsa'nyň demi muhal, Lukman o yerde göňül al. Ýa Rab, bu derdiň, bu hal, ne iş dowasydyr köngül. Gerçi ışkyň derdidir, diwanayy, can apaty. Aşna ähli, bu gamny daim aýasydyr köngül. Niçe mehrem bine walar, tapdylar ondan nowa. Mani geden andan meni, bagtym syýasydyr köngül. Ýyglayıp magtym guly, dergäke ardyň edewer. Ne üçin köp ýyglagan, bir gün gülesidir köngül. Yigitliň zory ötdi beýliňden, dert ýamany karlykdyr yaranlar. Alaç ýok onuň gaýry ölümden, dert ýamany garlykdyr yaranlar. Hassalar gutulur, garry gutulmaz. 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 Hassalar gutulur, gar
Bu derde hiç kimden çäre yetilmez. Köngül kuşu uçar gider tutulmaz. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Hiç tagam imäge dişleri batmaz. Uzaktan gözlese gözleri yetmez. Oğul gıys sözüne hiç kulak tutmaz. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. 70'in öýüne giren ne ýaşy, aranyp bir ýerde durmuydur başy. Çörek çeýney bilmez, talhan raşy. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Diýseň söz eşitmez, kulak ker bolar. Oturup turmagy derdeser bolar. Süýekler sızlaşyp derveder bolar. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Agzyny gözleseň bir diýişi bolmaz. Düşük, ýassyk bilen hiç işi bolmaz. Ýanyna gadyrdan deň duşy bolmaz. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Oğul gyz geline ýigrenji bolar. Olar madam sözüň görgünji bolar. Ýertik ýerik düşük örtünji bolar. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Gitti tamam gadyr bilen deň duşuň. Imdi saglyk ötdi, dertdir ýollaşyň. Bardykça ýyl-ýyllan mewjurar goşyň. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Galan gaçan bolsa öňüne birler. Assy ýyly bolmaz, şunu iyi diýirler. Her kime söllese gepleme diýirler. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Tenne kuwwat galmaz, ýüzüňde görkün. Oturup turmaga ýetişmez erkin. Aş içilip bolmaz, süýekde örkün. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Magtym ol aýdar, garraman beter. 70'in 80'in arasy yeter. Öz oğlanlary gelip depeläp ötür. Dert yamany garrylykdyr yaranlar. Can çıkar. Ger tutsa halımdan habar, gura gaştan gan çıkar. İnsan şerarımdan eser tapsa, tenninden can çıkar. Karun kılıp malın eda, set can ister, bolsa pida. Gün şemgıdan bolup çıda, nurun koyup pınhan çıkar. Bir köşede bolsam muqim, köňle getirsem gadry sim. Her köşeyi weýranadan setgenji bir payan çıkar. Köňlüme gelen nagyşlar, gözleri peýda bolsa ger. Düşse gözü nadanlaryň, kämil bolup merdan çıkar. Hiç aňlamay ziru zever, ger tapsa cezbämden eser. Elifden bäden bir habar, her demde bir gurhan çıkar. Cevretti Cemşit canına, ki erdimağdan känine. 100 ýyl okap payanına, ne zalu ne Lukman çıkar. Men hem pırağı ol gadar, aklımı kıllım derveder. Bir hüner tapsa habar, per bağlayıp
asman çıkar.